Mümkün mü? Nerede biz? Sen kim bolan? Men sana diňe kömek etmek isleýär. Sen bir ýada adam üçin öz hakyky söýgünden ýüze gurýar. Kim kimden yüze vuruyor? Menne ýada adam yok. Gows men alyp gaýdan ýerine gitsene. Bolýar ýör. Ene seret. Sen öz hakyky söýgünden geçip o gyzyň ýanyna algap barýar. Ýöne bolýar. Bu gyzyň sana bolan söýgüsiniň nähiliginden sen habaryň ýok. Gowum jema. Gow, näme işleýärmi? Öýde bayram gelmeli ýyzymdan. Aga şu adam şu bayram bilenmi? Maňa on gerek ýeri ýok. Uy, näme üçin? Näme boldy? Ay, wagtym geçdi bolýar. Ve oynap käne bolýar janlaşyr. Enne bolsa seret. Sen kim üçin kimin göňüne degdin? Ýa-da şoň hey bir damja göz ýaşyna degýärmi?